Şo gün ýöne ýerden ylgasym geldi. Ilgap başladym, ýol oturýança algadym. Ýol oturan soňam men nidim, şäherde bir ylgaýyn nidim. Depeden geçtim, deryadan geçtim, bağırdan geçtim, ovalarına barsın geçtim. Şeýdip şäher oturýança algadym. Şäher ylgap bolan soň men welaýatyda bir ylgaýyn nidim. Saklanman algadym welaýatyň daşyndan. Suwsuz galsamam, aç galsamam, giýje diýmän, günnüz diýmän durman algadym. Çölleri geçtim, bayırları geçtim, dağları geçtim. Welaýatyň içinde ylgap bolan soň beýleki welaýatlarda ylgaýyn nidim. We ylgamam dowam etdim. Ýurdumyzyň gözel tebigaty meni haýrana galdyrdy. Saç sakalam özüp gitdi. Hajatxanana özüňiz bilýäňiz. Hiç sebäpsiz ylgadyňyzmy? Hawa? Sebäbi men saat platformasyna goşuldum. We berde her hepde de müňlerçe täze size ödürlenýär. Ondan başga da her türlü playlistler bilen tanışyp bilersiňiz. Iň gyzykly ýeri saat platformasyna aýdym dinläniňizde internet bukçaňyň karşylanmaýa goşulmak üçin ekranda görýän kody telefonuňyza biriktirin. Bu platformada biziň ýyldızlarymyzyň täze aýdymlarynyň ilkinji dinleýijiler hem siz bolup bilersiňiz. Aýdym üçin saz, aýdym üçin. Sen kim? Nereden? Arfan, a.k.a. Citizen, Täze, Karvilla, Aragon, Avdadai, Matt, Izbiter, Soprano, Deldete, Iska Muslim, son kimma? Vagrant diýdim. Son kimma? Karaç, şolar. Türkmen rap'te. Kim Karol? Men Karol. Ayda öýseň näme? Oýunjak mısın? Näme ma? Hiçtat? Citizen diýmek, näme diýmek? Period raýat diýmek. Gelip çykşam, Manchester City'den gelip çykýar. Şolan baýlaşyklarynyň zatlary. Näme diýilýär? Prozwişleri. Citizen diýip. Patsanlıktan bäri. Top tepmeni go görýäňde. Da. Men sen garas koýma diýip pikir etdim. Garas koýmaly da şo. Garajaň bolýar da. Garas koý bolanyňa buýsanýarmy? Oňan. Obadaklary näme halaň okum? Halyan awtyda bolma. Obada doglanbasaň, näle at koýardyň? Täze. Aýdymlaryňa obal bir aýdan ýaly. Kimki? Senki? Может быть. Söýgi barmy? Ba. Saýk däl näme oýunjak mısın? Näme üçin? Söýgi ýok diýip aýdypsylar. Ha, bilemi? Owat, ýok. Aýra. Ýok wagtdan bolýar, ba wagtdan bolýar, nasreniýa görä. Ferag wagt edýär. Söýgi, waka ba, ýok. Tak, jüme. Şu wagt bar. Şu wagt ba. Söýgim ýapyl. Больше söýgi üçin pul. Pula bolan söýgim. Pula bolan söýgim bitkuşk ýok. Söýüň bolup pul bolmasa? Ýaşap berne birde.
Täze rubrika Da. Telegram'dan soraklar. Yani mende Telegram kanalım var. Şöyle soraklar yazıyorlar. Spesial sen üçün 2-3 saniye sorak yazıptırlar. Garagum klipinde Dəldədin rolünü sen oynayan. Men däl özü. Aytşolar o şeydi. Sen kaskadör dublör değil mi? Orijinal özü. Original type. Psychedelic'in bu zatlardan haber var mı? Ba. Klip Ne meladi? Teznight Gol çekilen ne meladi? kim çekti? Gol çekilen. Kim çekti? Kimden çektik? Azimus çektin. Azimus mu? Azimus mu çekti? Kliplerde bet dans eden tansör mü sen? Futbolist men. Rap'a kaçan başlayacak? На днях. Pikirlenişim var göz yok oldum. Açıkda görünen ama gözüm oynadım rutin. Şimdi kepte başlayan. Takoy rap'lam çıkmalı. No how. Entek tanalmayan, yani ukubu ulu olan indi ot yarcak rapperlerin kimlerin atlarını tutup bilen. Tek tanalmayan. Yani okuyuvi bolan. Yaş rapperlerden. Talantları ba. Yani tak edil. Yarar mı yarmaz mı? O zatlar uca özlerine bağlı. İşleşlerine bağlı. Background'ın Jigs var. CD. 200 var. Çok tam tanıyan. Zatlar. Xvaro vardı. Orada var. Bayağı bir de çıkadı. Sonra uğrayadım. No, işlerine kurdular. Produktivist yok. Dimin son kutudan ikisini. Tak işleseler başka kim vardır? Fikirlerini moş yazabilen çıkanlar vardır. Siz var. Onda Türkmen rap'in valeti kim? Vale değil mi? Valentino değil mi? Vale de yok. Intek. Şunu aytsam. Intek yok. Çıkmalı. Puşman eden fitin var mı? Şu an neden fidim? Ay pisatlar ba. Misal için Это уже näme? По подписке diýdiň mi? Po подписке diýdiň mi? Ona informasiýalar bilmek üçin. Уже по подписке bilmeli o zatlar. aydıp geç onda Telegram kanala yükleýär şu yerine. Yok. Нет. Ne mi gorkan? Я горкамак. Не хочу никого обижать. Täze mektep diýen aýdym çıkaran bolsa, kimler fitde bolardy? Men täze professor Didar Ikrali Adaseş. Son kim mi? Tak. Bitini yüzke derdi. Kim vardı? Şu vardı. Guruluştuk yani. Most yanından çıkmam mümkün. Şular jilezni bolaymalı. Most başka olanlarım vardır yani kelleme giren okşu. Galanı plastik bolmaly. От них зависит. Железо oluyor, plastik oluyor. Rap'ten nem peyda var?
bilemek peyda dip maňa takoy nälik maňa peyda ba Näle? настроениема плюс самооценкама плюс такой özüňe storage näme bolsa da goýan takoy diýesim gelýän zatlar bolýar. Rapper bolmady bolsam, mysal üçin hoş gyzyklam bolmazym hiç kime. Täze znakomst bolan bolýar, adam bilen tanışýan, durmuşyň bir açyk interesini da bilýärmi? Mysal üçin rapper bolmady bolsam, oturmazdyk mysal üçin, ya başga dost oglanma bir topar, olar bilen connect bolmazym, zat bir zat bizine diýär. Rap meni gowy adamlar bilen tanıştyrdım, uğurtdurdum. Душевно покойма, да? Такой рэпчик, да. O näme diýmek? 3. Rap aytmaktan başka näkilerine merwet häsiýetlerim bar? Yok. Вредные привычки типа, да? Näme banal zatlar, yaltalyk ol bul. Yaltalyk takoy постоянно депрессиякda, köplenç. Özüm zaganýan etip ýörüm. Yaltananmada gaharly depressiýa girýän bilen. Yaltamen da. İşlemeli. Yetişemok bolýan, gynanýan. Takoy özümde. Näme ýa nire ýetişeň? Durmuşa yetişemok. Уже 25 ýaş bar ýa. Haýsy durmuş ýetişeň? Şu ýaşaýyş durmuş. Ýaşaýyş öz ýolundan gidip barýar, sen hem ýetjek bolýan şonu. Tutulmaň işte. Freestyle rubrikası. Men äze 4 sany söz aýdýan. Sen şo sözleri ulanyp, hatya by 2 setr söz. Freestyle mi? Dünýede iň gowy freestyle. Ya обычно bolýar. Näli isleseň. Näli başaryp bilseň. Başaramasam geçti bilenmi? Типа проект. Syn açyp hatya bir gör. Давай. Köp erwet bolsa Telegram'a ýükleýäs. Давай. Tak, 4 sany söz. Nuqtay nazar. Ha. Manchester United. Burç. Jeremy. Ýadyňda sakladın? Nuqtay nazar. Manchester United. Burç. Jeremy. Nuqtay nazar näme? С точки зрения. Näme? С точки зрения. Nuqtay nazar. Yani şo zatlary men sana öğretmelim. Nuqtay nazar. Men ne bileýin, näme zatdyr? Kim DJ der misin olmuş? DJ bolýan o zatdyr Sen bilen. nereden? Kakadan. Düşündüňden? Nuqtay nazar. Manchester United. Getting money, still always getting money. Always getting money, still always getting always getting money, still always getting money. Always getting money, still always getting Bolýar yo. Yo. Rifma da däl oğlum. Edilmeýän onýar. Symbol kameralardan oňtanýan. Takoy studiýada zatda tutýan, no prosesi bolanok. Soň aýtyp berin. Telegramda patdişikler üçin. Telefon alyp şeýdi. Ýa-da öýe barayın, şu rifmany aýt. Men bir zat zapis edip, sen krужочок bilen sen переслать edäýin. Besim. Tekstlaryňa başga bir ýaz beremi? Ýok. Özüň ýazýan. Bolýandy gürleşdik. Plagiat aýdymlary näle
Ne Ferhat ya? Hiç ilem Ferhat'ım. O erkim var işi var. Menem näme o 2016'da da hatta bir tane dedi plagiadan aydımdan ba edil bonus del takoy flow'lan goğurup takoy edil şonya flow edesim gelip geçecek bol. O sözden da attın umuşluna derler чтобы научиться. O var 16 yaşımda di. Положено. Простительно. No, soňky wagtlar plagiat ýok. Wagtlar plagiadım yok da. Может tam plagiat deyip plagiat yok. Tam janr olsa şu janra göre flow подбирать edýän. Может başgalara milsionýarlyk edýänler takoy. Bolýar şablonly fişkaçyklar her bir janryň fişkaçyklary bolýarlar bolýar. Taklatlar alýan. No oturup dinläp ilişýänlyk alyp kopýadaýyn diýip bolýar staty ýok. Это плохо. Bugdar. Ýar adam öz zady bolmaly. Egosy bolmaly. Aýdymda. Plagiat etse. Plagiat etse go'der. Gowdar. Sende plagiat ýok. Ba diýdim ha. Ýok, şu soňky wagt ýok. Son qowat ýok. Drama näme onda? Prическаң tiz wagtdan ütkedip durýan barberaň eksperiment geçýän. Tiz wagtda la. Şu prическам уже näçe bir ýyl ol. Tak, aktaçmamady, nadymamady, eksperiment edýär. Saçyny boyap ýören oglanlara näle sir edýän? Çok şeylemi? Şey Ferhat. Normalmiş o zaman. Yok. Seredim o. Вообще seredim o. Saçyny boyamak. Интересно, да, вы? Интересно, boyadım. Başında geçti falan kalsı geçen okey. Tam düşündüm. Şu wagt puşman edýän. Ilgıratlam görýän pişman edýän. Ýene çekme. Futbolistlere da hatta Ferhat. Eminim şunu ýawarsam kal diýedim. Takoy let's go barlak görün. Barladım. Etmeliler ki. Saçımda ailen esası, şansın oynan yana tak gelişen yerler vardı, prikolni. Seyretip dursan, Neresi gelişedi? yok orası. Qowja darasan, qowja prическа tapsan, öyle şoňa göre. Gelişe. Hemen çeris çurak ettim de. Atak erkek beçe saçyny boyasa kim bolýar? Ben daha da Futbolist. futbolistim de. Dayı kerkim özadı bu. Bilmem. Sen üçin normal. Men üçin normal. Latlara tolerantrak garayan. Saç üçin prem. Bu dırnak renkleseler olacağı başka. Başanya rapperler var. Moda ortada bardı. Türkmenistan'da barmış o ýaly. Ay Türkmenistan'da görmedim el. Tırnak renklep ýören oglana görmedim. Blitz soruklara geçeriz. Men sorak berense maksimal tiz cevap vermeli. Täze yüzüm ýakar villa. Şu taýda bir zat aýtyp berýän, bir historiýa aýtyp berýän. Köp wagt alýam. Ýok, reski çat-çatdan aýtjak. Dawa. Yuskadan karoç pastiýany bir sorak berýän. Yuska her ýarym ýyldan beri durýan şo sorak. Başda täze diýdi, olam jogabyny täze diýdi. Karoç näme diýen? Dagdyny kim täze menen fallan motym dagdan. Senem aýfy birimiz halat edip bilýän diýdim. Yuska. Yuskada soňky 2 gezek sen halat ederdim diýe. Täze zam gaçýa. Men halat edýärdi. Şoňçyn täze saýlan, ýa-ni men halat edip oturan Yuska. Şoňçyn Yuska. Abdaýmy ýa vagrant. Diskografiýa tworçylygy boýunça awdyday. Sayk me ýa Espiter. Sayk. Näme üçin? No, maňa has beter täsir eden sayk. Espiterem kän kömek diýene sayk bilen öňden mer tanýan sayk. Birinji maňa birinji maňa iski muslim zat etdi. Birinji maňa takoy.
Давай, братишка, yanımda men yani İska Müslümov. Yani o yaşlara yol ver. Hashtag birinci men aydymmy goýansa şu birinci dören. Mende döret şu yaşlara yol ver. Hashtag var. Başlan bolan üçün saytlarını saylayan. Tworkstofy güçlü. Tworkstof güçlü. Özüm güçlü. Fizическим. Может, физически güýjüni garamak men. Напрям Zala gatnan okum. qatny. Entek çıkmadık. Yani yakında çıkacak ekskluzif aydımların var mı? Dinlep bilesim. Ba? Kıysa açık ya. Oldu çürü. Fanadın köp mü? Ay. Нормально, ba hava. Bir maşına sığıyam. Lehkavoy maşına. Poyda da sağya. Plackart mı kupe? Kupede kenyer var. Champions kartta. Kupelere sağya. Nestan. Exit. Davay gruzavoy diyelim. Gruzavoy da mı? Sağya o da. Senin için. Çö? Sen şu an birinci sapar izarlayan adamların yadında kalmak için bir zatlar diyecek olsam deyip bilyen. Ne bir gerek ilerleyen adamların yadında kalmak için bir zatlar diyebilen. Gurra atıyor eşek olsa işte diyecek ki. Üç müydü? Geçmiyor mu? Öyle. Görünüyor mu? Ne birinci gerek karış çayın. Postayda. Tolstoy deyip hayaş ettiler. Hı? Sen точно muzikant mı? Balist. Блядь. Balist. Adamlar ne yatlarına со временем o yatta gallikla bilecek со временем izlerlersin по-любому milkadet geçen hem yerde. Kime tворчеством olsa, yakin olsa, oşulun takoy dinlen. Most takoy özün üçün bir açıklar bilersin. Atak yakmanlarlı. Şu an vagon dinleyicim var.